Mehriban çağalar. Häzir size Görogly epasynyň Gyratyň ogurlanşy şahasyndan oýun eşitdirýäs. Nişapurun padşasyna Balybeg padşa diýerdiler. Bir gün ol wezir wekillerini ýygnap Göroglyň diýenmägiň maslahatyny etdi. Padşaň bir garry weziri bardy. Ol şeýle maslahat berdi. Muň geňeşini men bersem tagsir. Göroglyň gyraty barmyşyn. Şol at bilen ol görogly bolup ýörmüşin. Onu nädip alarkak wezir? Ol aty diňe hile bilen alyp bolar tagsir. Padşa kim göroglyň gyratyny getirip berse serpaýyny yetirjek diýip jar çekdirdi. Bu galada 180 ýaşly Leňger baba Şamama Zulman atly kempir bilen ýaşaýardy. Ol bu habar eşitenden soň Şamama Zulman Leňger babadan ruhsat alyp padşaň gaşyna gelip salam berip gol goşup durdy. "How mamajan, habaryň ber." "Habarym Göroglyň gyraty gerek bolsa 500 tümen tullary sanaň tagsir." "Be, özüň şu halda kempir. Nädip getirjeksen ony?" "Tagsir, onu getirse men ýaly kempir getirip biler." Bu kempiri hemmeler tanaýar eken. Padşaň wezirlerim kempiriň sözlerini makulladylar. Padşa 500 tümen tyllany sanap berdi. Kempir tıllalary hammala götürdüp öýüne getirdi. Pullary Leňger baba tapşyrdy. 5 tylla bir eşek aldy. Şol eşege minip Gürjistana barýan söwdegärlere goşulyp gaýdyberdi. Ýol uzak, gepin gysgasy ýaxşy. Kerwen çar dağıl çanny bile ýetenne kempir kerwenden aýrylyp galdy. Eşeginden atlyşyp süýrenip ýedip gitdi. Şol günüň ertesi Görogly töwerek taşa ýyl çalmaga çykdy. Barýaka öňünden kerweniň ýyly çykdy. Bir eşekliň ýyly bolsa kerwenden aýrylyp galypdyr. Eşegiň aýak ýylynyň ýanyna ýene bir zadyň ýyly bar. Görogly ýyly ýydarlap gidiberdi. Bir depe çykyp oýa seretse, bir eşek dur. Eşegiň gapdalyna da bir kempir ýatyr. Görogly kempiriň ýanyna baryp halyny sorady. "How mamajan, bu ýerde näme dip ýatyrsyň?" "Oğlum, men kerwen bilen bir ýurda barýardym. Kerwene eýermedim. Kerwenem meni şu ýerde taşlap gitdi." Görogly kempiriň halyny gynanyp onu özü bilen galasyna alyp gaýtdy. Görogly bir ýerden gelenne Ağa Ýunus peri oň öňünden çykyp garşy alardy. Ağa Ýunus bu gezek Göroglyň öňünden çyksa, ýanynda bir kempir bar. "How Görogly, bu kim?" "Ağa Ýunus, saňa bir söwsekiş ene getirdim." Görogly, "Bu kempir nireden getiren bolsaň, ondanam aňry gakit. Bu ýa saňa, ýa öwjana, ýa gyrata bir ziýan ýetirer. Pahay, şuň elinden näme iş gelsin? Gelse gelmese de men şunu ýanymda saklap biljek däl. Nire akitsen şoň akit." Görogly, "Sen seretmesen özümiz sereder" diýip kempiri bir hujraýa ýerleşdirdi. Kempir amatly pursada garaşyp hujrada ýaşaýardy. Görogly bilen 40 ýygy uqa gidenne meýdandan bir desse ot ýyp getirip gyratyň öňüne taşlap gaçýar. Şu ýagdaýda bir aý ötdi. Soň oty silkip bermäge başlady. 2 aý ötdi. Ýüzi gözünden sypamaga başlady. 3 aý ötdi. Kempir gyraty özüne kemsiz öwrenişdirdi. Bir gün
Seyisxanaň içinde gıyratyň eşiklerini aýryp, gaýtadan eşikläp ahyry ýanap münüp seyisxanaň içinde o ýana bu ýana çapmagy başlady. Ýene aty baglap hüjresine gelip at çapmagam öwrendim. Inni bulary bir derde duçar etmesem, maňa aty ekitmek başartmaz diýip seyir dogasyny okumagy başlady. Bir gün görogly ýigitleri bilen bir agyr tapyndy. Bu agyry 3-4 günläp aýrylmady. Görogly aýtdy: "Haw ýigitler, o kempir çagyryp gelin. Oň hekimçilikden habar bar ýalla. Ýanyna heykel görünýärdi." Kempiri çagyryp getirdiler. Ol görogullar ýigitleň derdine derman eden bolup, ýany bilen getiren beýhuş dermanyndan içirdi. Beýhuş dermanyndan içen özünden gidip ýatyberdi. Kempir hile bilen ağa ýunusdyr, Gülşirne de beýhuş dermanyndan içirdi. Olaram huşundan gitdi. Kempir ağa Yunus periň altyn jygasyny başyna sanjyp, gıyratyň eýer esbabyny, alagaýşyny alyp çıplak ýerläp, gıyraty münüp göroglyň bolýan jaýynyň agzyna gelip: "Ha görogly, bir kara, bilmediň ýüzi kara. Atyň ornuna eşe goýup gittim." Ol şey diýip Nişapura tarap gidiverdi. Inni habar kimden al? Görogullardan al. Kempiriň beýhuş dermany 3 günlük ekeni. 3 gün ýatyp 4-nji gün oýandylar. Nahar çaýdan soň görogly aýtdy: "Hay Hannan Batyr, gıyraty getir, awa çykaly." Hannan Batyr algap seyisxana gelse, gıyrat ýok. Eýer esbab goýan ýerini barlasa, gıyratyň eýer esbabam ýok. Hannan Batyr algap gelip aýtdy: "O görogly, gıyrat ýok. Eýer esbab barmy?" "Ýok." Eýer esbab ýok diýen soň Ağa Yunusyň aýdan sözleri ýadyna düşdi. Gyssanyp: "Kempir barmy?" seret diýdi. Kempiriň bolýan hüjresini barladylar. Kempir nirede, zat nirede. Diňe köne topbusy, mesisi, aňry bärsi çaşyp ýatyr. Kempiriň 3 günden bäri ajeşe gulagyny galdyryp, hynçyryp dur. Görogly, kempiriň de ýok, gıyratyň da ýok. Ornuny eşegini hä goýup gidipdir kabul etseň. Görogly bir nagra çekip esinden gidip çaşyp ýatyberdi. 3 sagatdan soň esine gelip zar eňräp oturdy. Köýes aýtdy: "Görogly, eňreme. Gıyrat bolmasa howaly gyr, däl mejnun bar. Biziň bozdumanymyz bar. Hay köse, 100 000 at gıyratyň bir häsiýetine dergämi?" Şondan soň Ağa Yunusyň ýanyna gelip: "Ay Ağa Yunus, gıyraty kempir ekidipdir" diýdi. "Saňa men öň aýtmadymmy? Şo kempir biriňize ziýan ýetirerdi. Inniki puşmanyň peýdasy ýok. Ağa Yunus, maslahat ber. Inni näme etmeli? Maslahaty men näme bileýin? Näme bileýin diýip maňa gahar edip oturma. Nirägidenni bir bilip ber." Ağa Yunus seyir dogasyny okap, dyrnagyny seretse hemme zady bilýärdi. Ol bu gezegen seyir dogasyny okap dyrnagyna seretdi. Görogly, ol kempir Nişapurly ekeni. Gıyraty Nişapura ekidipdir. Sen gıyratyň ýerinden galanlar bolup gidersiň. Maňlaýyňdan der çykar, aýaklaň gabarar, jepasyny çekersiň. Ondan soň gıyraty gowşarsyň." Ağa Yunus görogla galanlar libasyny giydirip ýigitleriniň ýanyna uğratdy. Köse syynatsa görogly galanlar libasyny giyipdir.
Görogly, bu ne tutum? Köse, men kempirin idinden qalanlar bolup gitmesem boljak däl. Men dolup gelýänçem ağa Yunusy, Öwejany, Gülşirni hiç anjytmam. Şundan soň Görogly 40 ýigidini qalada goýup, ýeközi Nişapura tarap ýola düşdi. Ýol uzak, gepin gysgasy ýaşy. Görogly ahyr Nişapura geldi. Qala gelip öýme öý aýlanmaga başlady. Emma Göroglyny mihman alan öý tapylmady. Muň sebäbi kempir atalyp gelip padşa tapşyrypdyr. Padşa da jarçylaryna her kim şu qalada türkmen diline gepleýän adamy mihman alsa oň başı ölümli, maly talanly. On tillada jerime salınjak diýip jar çekdiripdir. O yerden qowul, bu yerden qowul giýje ýarma ýakynlaşdy. Görogly köçe bilen gidip barýaka ahyr bir jaýda ala galmagal edip oturan 40 qalanlaryň üstünden bardy. Görogly olara goşulyp Nişapur galasyna aýlanyp talap edip gidiberdi. Bir näçe gün olar bilen tirkeşenden soň Görogly bir adam tap oň bilen atologul bolaýyn diýip pikir etdi. Görogly şu pikir bilen bazara bardy. Görse bir baba otyr. Görogly aslynyň türkmenligini aýtman, bejanlydyr diýip oň bilen atologul boldy. Qalanlarlar bilen talap edip gazanan teňgesinem oňa berdi. Oglum, sen talaplyja ogul bolmaga çemeliň diýip baba begenni. Ay baba, talap gerek bolsa ýedar kaň ýere degmez ýaly derin. Görogly ertesi ýekeje öz Nişapuryň bazaryna gitdi. Ýeköz adaşyp göçedir diýip ýöräni biriniň howlusyna baryp duran soň başga bir nätanış 4 sany qalanlara goşuldy. Bir ýere ýetenlerine qalanlarlaň biri aýtdy. Ay dost, ayagyň sesini çykarma. Gepläňde de assa geple. He, näme bar? Göroglyň çardagy çanny bilen getirilen gyratynyň sesxanasynyň ýanyndan geçip barýar. Bu ýerde galmaga lesden padşa jezalanmyrya. Görogly gyratdan habar bilenni begenni de qalanlarlardan aýrylmak bilen boldy. Olardan galyp sesxanaň derwezinyň agryna geldi. Itip görse derweze içinden gulup ekeni. Sesxanaň arka tarapyna geçdi. Görse der satarýal deşigi bar eken. Bu deşikden sümlüp sesxanaň içine girdi. Bu giren yerem gyratyň duran yer ekeni. Algap gelip yüz gözünden maňlaýyndan sypamaga başlady. Wah, sırdaşym, başdaşym, yaman günne ýollaşym gyrat sen. Görogly senesse, sesler boşansa biri iyer diýip, gyratyň başyny gantaryp aýagyny duşoklap goýupdyrlar. Ahyrda suw, körpü, arpa taýar. Görogly gyraty boşadyp ot suw berdi. Ýene syn etdi. Eýer gyratyň gerşine batypdyr, gapyrgasy sana bermeli bolupdyr. Görogly bir ah çekdi. Gyraty sypalap eýerledi. Şondan soň sesleň bolýan jaýynyň gapsyndan seretdi. Görse 4-8 uklap ýatyr. Görogly olaň ýer çerýal zatlaryň baryny bir horjuna salyp ýanyna aldy. Girşi ýal sesxanaň daşyna çykdy. Ol giden soň gyrat kişnäp bitakat boluberdi. Görogly deşikden boynuny uzadyp gyratyna aýtdy. "How gyratym, sen bitakat bolma. Basym sen halas ederin." Bu sözden soň gyrat otu suw bilen boluberdi. Görogly daň atmanka babaň öýüne gelip horjunnaky ýer çerýal zatlary oňa berip ertesi ýene sesxana tarap gitdi. Gün çykan wadyna köçäni syryp süpürüp suwlap başladylar. Her 10 günden kempirin özü gelip aty iýim suw berip gidýän eken. Bu günem kempirin gelýän gün eken.
Görogly bir çete çykyp bolýan zatlara syn edip duruverdi. Seretse kempir gelýär. Görogly kempiri gören wadyna tanady. Dergöden agzyna kempirin goltugundan söýäp düşürdiler. Dergöden açdylar. Gyraty gören wadyna kempir onnaky üýtgeşikligi duýdy. Şu gala ya göroglyň özü gelendir, ya da yigitlerinden biri gelendir. Inni men paçşadan ruhsat alyp, gaýdyp öýümden çykmaýyn diýip pikir etdi. Hyk çok edip paçşaň gaşyna geldi. Ondan ruhsat alyp öýüne gaýdyberdi. Göroglam kempirin göwnäkin aňyp oň ýerine düşüp gaýdyberdi. Kempire göroglan sypmak başartmady. Habar kimden al, gyratdan al. Inni oň ýanyna hiç kim barp bilenok paçşa kim gyraty bakyp bejerse kempire berenim berjek diýip jar çektirberdi. Muny eşden görogly baban paçşaň huduryna ýollady. Barda paçşa aýtdy. Men bir inim bardy. 7 ýyl mundan ozal göroglyň eline düşdi. 7 ýyllap göroglyň atwakary bolupdyr. Şu ýyl gaçyp geldi diýip aýtdy. Baba barp göroglyň aýdanlaryny paçşa ýetirdi. Onna paçşa bar onu getirdi. Baba göroglyň ýerine tirkäp paçşaň huduryna eltdi. Görogly gelip paçşaň öňüne gol gowşuryp salam berip duruverdi. Paçşa gyraty seretmegi oňa anandy. Görogly gyraty seslemäge başlady. Gyratyň ennamy ýalrap görküne geldi. Görogly, hay gyratym, gyratym, inne. Kimin galan näl bolsa gerek diýip paçşaň ýanyna gaýtdy. Balweg paçşa 40 sypaýsy bilen köşüň agzyna çykdy. Haw galanlar, gyraty oýun etdir. Tagsir, görogly muňa altyn nal kakardy. Bir kemsiz edip eýer salardy, bedäp beslerdi. Onsoň özüm bir kemsiz geýnerdi. Söwüş esbaplarynda akynardy. 40-50 günlük harajadyny ýanyna alardy. Şeýdip gyraty oýun etdirerdi. Barın galanlaryň ähli diýen zadyny getirip beriň diýip paçşa ýasawullaryna buyruk berdi. Ýasawullar ähli diýilen zatlary dessine taýýar etdiler. Görogly gyratyň toýnagyny gyryp, altyn nal kakyp, aty kemsiz bedäp, harajatdanam ýükün tutup özüm kemsiz geýnip, söwüş esbaplaryny dakynıp atlandy. Paçşaň bir weziri bardy. Ol paçşa ýüzlenip, "Tagsir, düşür, tagsir, düşür" diýiberdi. "Hä, näme bar? Bu göroglyň hut özü. Goýaýt zaňar, göroglyň atyna minseň, ýaragyny dakynsaň senem görogly bolarsyň." Paçşa şeýle diýenden soň wezir geplemedi. Paçşa görogly aýtdy. "Haw galanlar, atyňda özüňde kimin galdymy?" "Ýok, tagsir, kemmil galmady." "Onna ýagşy nam aýt. Gyraty oýun etdir." "Tagsir, geregiň namy bolsun" diýip görogly bir nam aýtdy. Paçşaň göwüni hoş boldy. "Galanlar, namany ha gowy aýtdyň. Hanynny gyraty oýun emetdir." Görogly gyraty oýun etdiren bolup atyny o ýana bu ýana sürüberdi. Töwerek daş gyratyň oýunyny synlamaga gelen adamlardan dolly. Olar gyratyň haýwatyndan gorkup dargap gitdiler. Töweregi çolorandan soň görogly galaň düýbüne gelip aty gamçy çaldy. At al asmana göterilip galaň üstünden aşyp gitdi. Habar kimden al? Paçşadan al. Paçşa görogly gyraty äkitdi. Ýasawul bolsaň, nöker bolsaň, ýürhä, barha, tutha diýip galada bar atlyny jemledi. Emma göroglyň elinden gyrat alyp galmak olara başartmady. Görogly az ýüräp, köp ýüräp, neje dağlardan, çöllerden aşyp, Türkmen sahrasyna ýetip, İl ulusyna gowuşdy.